Köpem şunuň näçe diýdim? Philips 10 manat amca. Ha, boldy jigim. Onda men. Hassa. Ýok, gaýrat edäý men howlukmajyrak. Şeýlemi? Bas. 10 manat gazandym. Tüweleme nädip gazandyň? Lampoçka satdym. Oý berekella. Birinji söwdam. Aý nesip etsin tüweleme. Men neme edäýin şuny enemiň yrymy bar edäýin şony. O ne yrymy? Magnit yrym diýýär şu enem şeý bir zat satsaň hemmesini daşyny aýlap çykmaly diýdi. Waý et ony et et et. Aý aý aý. Ha. O başlyk. Ha? Ýa men Arston satdym. Neme bowlerlerimi? Hawa. Aha. Bir bowler. Haýsyny? Ol Aşakynymy? uly ulusy bar. Näçe manat şu bizde? 2300 manat. Onda men näme üçin 10 manat satdym aý ony? Ha, düýn enemiň yrymyny 10 manat aýlap çykdy-a. Hawa. Şondanmy? Hemme zat 10 manada geçýän etdik gagaý başlyk. Çilläň ursun diýse. Gel bäri. Köpräk pul ber daha başlyk getir 200 dollar aýlap çykaýyn. Be. Aýlaşdyr bar. Bolýa bolýa başlyk bolýa. Bolýa bolýa.